Hemmeňize salam. Bugünkü videomuzda tema düşündirmekçi däl, onun ýerine giriş videomuzda gören bolsaňyz, şu kanaly başta açan wagtymyz eden planymyza göre nire ýetdik, haýsy temalary düşündirip geçdik, biraz şoň üstünde durmakçy. Şeýle seredenimizi şu wagt içinde biziň eden planlarymyzyň arasynda natural sanlardan başlap kompleks sanlara çenli temalary düşündirmek wady. Şu wagt içinde biz natural sanlara değişli videolar goýduk. Bitin sanlar, rasyonal sanlar, onluk droplar, dereceli sanlar bar, kökler, diňlemeler we deňsizlikler, polinomlar, funksiýa, logaritma, trigonometriýa. Önüm temasyny ýene bir ýa-da 2 videodan soň tamamlanar. Integral temasyny gutarduk. Şu ýerde galan 3 tane temamyz bar: ähtimallyk, matrisa we kompleks sanlar. 3 temany gutarandan soň soňky planymy sizden gelen tekliplere göre dowam etmekçi. Şu wagt için gelen tekliplerin arasında mundan soň geometriýa, orta mektebe değişli geometriýanyň bütün temalaryny düşündirmek, YÖS egzaminine taýynlyk, SAT egzaminine taýynlyk, universitet temalary, biram öňkü temalary çoňlaşdyrmak ýaly teklipler geldi. Şu wagt için haýsynyň düşündirilmegine köp mätäçlik duýulýan bolsa, şol esasında mundan soňky temalary, videolary oňa göre goýmakçy. Bu arada öz pikirlerinizi aşağıdaki tesvirlerde bildirip bilersiňiz ýa-da beýleki sosial media hasaplarynda da ýazyp bilersiňiz. Ýene bir bellemek isleýän zadym kanalyň açylma maksady. Aslında maksadym diňe türkmen ýaşlaryna ylym öwrenme ýolunda goldaw bermek, kömek etmekdi. Niýetim şo bolansoň, şu wagt içinde men agza boluň, laýyk basyň ýaly bir haýyşlar, teklipler öňe sürmedim. Ýene şeýle bir zat we gözleýän başga da şeýle matematika değişli temalaryň düşündirilişini gözleýänlere has tiýir ýetmek üçin bolunýan agzanyň sany we basylýan laýyklar ýa-da edilýän tesbirler gaty uly rol oýnaýar. Eger bu urda bir goşandym bolsun diýseňiz, sizden başga ýerlerde de öz tanyşlaryňyz bilen paýlaşyp bilersiňiz. Men ýene bir belek geçek zadym. Şu ýerde düşündirilen ähli temalary berkitmek üçin biz beýleki käbir media hasaplarynda şu temalara değişli soraglar paýlaşýan. Olardan hem peýdalanmak isleýän bolsaňyz, olara hem ýazarlap bilersiňiz. Şu ýerde ýeke-ýeke ýazym, has düşnükli bolsun diýip. YouTube kanalymyz Matematika tema, Instagram hasabymyz Matematika tema şu ýerde görkezlen. Ondan soň VK hasaby, şowur hasapda birim Twitter hasaby. Bularyň ählisine men täze çykan videolary değişli gysgaça maglumat we ondan soňky değişli soraglary ýükleýän. Biram ýene bir siziň bilen paýlaşmak isleýän zadym türkmen dilinde düşündirilýän käbir peýdaly kanallar bar. Birazjyk olar barada aýdyp geçeýin. Esasy men bilýän kanallarym birinji matematika tema bu biziň öz kanalymyz. Diňe matematika değişli temalar düşündirilýär. Fizika tema, başlangyç fizika temalaryny düşündirilýän kanaly. Online sapak kanalynda himiýa, fizika we matematika sapaklaryna değişli temalar düşündirilýär. Kämillige tarap ingilisçe. Bu kanalda ingilis dili öwredilýär. Mäslehin bärde de matematika değişli temalar we soraglar çözülýär. Iň soňky türkmençe Python, bu da kompýuterden programma dilini öwrenmek isleýänler üçin peýdaly kanal. Başga da şeýle bilýän peýdaly kanallaryňyz bar bolsa, köpçüligi ýetirmek maksady bilen paýlaşyp bilersiňiz. Hemmeňize üstünlük arzu etýän. Sag bolun.